Birleşen Milletler Guramasynyň hasabatyna görä Türkmenistanda işsizligiň derejesi 3,13%. Ýöne çeşmeler bu sanyň has ýokarydygyny aýdýar. Türkmen hökümetine tarapdar habarlary çap edýän Orient.com saýty Birleşen Milletler Guramasynyň dünýädäki ykdysady ýagdaý we geljekki mümkinçilikler atly soňky hasabatyna salgylanyp 2018-nji ýylda Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň 3,13% deň bolanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly hökümete ýakyn çeşmesi bu görkezjüniň hakykata gawat gelmeýändigini aýdýar. Goloýda BMG-nyň ykdysady we sosial meseleleri boýunça departamenti Birleşen Milletler Guramasynyň Sowda we ösüş boýunça konferensiýasy we BMG-nyň sewitlerdäki komissiýalarynyň bäşisi bilelikde dünýädäki ykdysady ýagdaý we geljekki mümkinçilikler 2019 adly täze hasabat çap etdi. Onda Türkmenistanda 2019-njy ýylda jemi içerki önümüň ösüş depginiň 5% deň boljakdygy şeýle-de ýurtdaky işsizligiň derejesiniň 2018-nji ýylda 3,13% barabar bolanyny aýdylýar. Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň pestligi barada resmi medeniýetde da habar berilýär. Elbetde bu hakykata gawat gelmeýär diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly hökümete ýakyn çeşmesi gurrun berdi. Hatta iň optimist kardeşlerimiz hem ýurtda işsizligiň derejesiniň 25-30% aralygyndadygyny aýdýar diýip çeşme aýtdy. Ol hökümetdäki bir tanşynyň ýurtdaky işsizligiň derejesini 40-45% diýip çaklaýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bular barada anyk sanlary çap etmeýär. Hökümetçi neşir işsizlik barada çap eden habaryna käbir öňkü Sowet respublikalarynyň işsizligiň derejesi barada maglumat berýär. Hasabata görä Ermenistanyň işsizligiň derejesi 17,16%, Gruziýada 11,17%, Ukrainada 9,13%, Latviýada 7,15%, Kyrgyzstanda 6,19%, bu Özbegistanda 5,11% deň. Hökümete ýakyn çeşmeýäniň sözlerine görä soňky 3-4 ýyllykda ýurtda iş orunlary ýygyderli kemeldilýär. Ýekeje misal, ministrlikleri we etraplary birleşdirýärler we munyň netijesinde müňlerçe büdjet işgäri işsiz galýar. Etraplar birleşdirilende etraplaryň hökümet edaralary hem birleşdirilýär. Şeýlelikde iş orunlary 80% kemelýär diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä bir näçe ýyl mundan ozal Türkmenistanyň Tebigaty goramak ministrligi ýatyrylyp bu Owa we Suw hojalyk ministrliginiň düzümine geçirildi. Galy bersede geçen ýyl Türkmenistanyň Azyk Senaty döwlet birleşigi Owa we Suw hojalyk ministrligine berkidildi. Soňky sapar 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Lewap welaýatyna Sakar, Garawköwül etraplary hemde Beýik Türkmenbaş adynaky etraplary ýatyrylyp olar degişlilikde Saýat we Halaj etraplarynyň hemde döwletli etrabynyň düzümine geçirilipdi. Owa we Suw hojalyk ministrliginiň düzümine geçirilenine Azyk Senaty döwlet birleşigine iş orunlary 70% kemeldi diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Ol ýurtda açylýan iri zawodlaryň şol sanyna garlykdaky dağ magdan toplumynyň ýa-da Türkmenawatdaky himiýa zawodynyň işgärleriniň häzirki wagtda töleksiz ruhda çykarlandygyny, bu kärhanalarda häzirki wagtda işleriň togtudylandygyny habar berdi. 2017-nji ýylyň martynda Azatlyk radiosynyň hökümetdäki beýleki bir ynamdar çeşmesi ministrler kabinetiniň başlygynyň şol wagtky orunmasary Ýagşygeldi Kakaýew bilen Merkezi Bankyň başlygynyň arasynda geçen gurrundeşlige talgylanyp, ýurtda işsizligiň derejesiniň 59% ýetendigini habar beripdi. Beýleki tarapdan Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi özüniň resmi web sahypasynda ýurdun çägine ýerleşýän döwlet edaralaryna boş duran iş orunlary barada 12 sahypalyk bildiriş çap edipdir. Bildirişde aýdylmagyna görä 2018-nji ýylyň dekabr aýynda ýurdun çar günjünde ýüzlerçe iş orunlary boşdur. Olaryň hataryna Mollym, Lukman, Käreneçi guruluşykçy sürüji ýaly iş orunlary üçin işgär gözlenilýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundeş bolýan ýerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, ýurtda dowam edýän işsizlik sebäpli mümkinçiligi bolan adamlar eklenç göllegine daşary ýurtlara çykýar. BMG-nyň degişli hasabatyna Türkmenistan 11 ýerde agdalýar. Olarda 2017-nji ýyldan başlap ýurtda käbir ýeňillikleriň ýatyrlandygy, 2019-njy ýyldan başlap ilaty mowut serişdeleriniň üçünçiliginiň doly ýatyrlandygy, şeýle-de ýurdun ýanygyç eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak uğruna tagalla edilýändigi agdalyp geçilýär.